Ir seher bilen yolbaşı ruhanlar, yaşullar, Tevrat muallimleri ve tutuş meclis maslahat geçirip İsa'nı danıp Pilata tavşırdılar. Pilat İsa'dan, "Sen Yahudilerin padşası mı?" deyip soradı. İsa, "Aydışın yağlıdır" deyip cevap verdi. Yolbaşı ruhanlar onu köp zatlarda ayıpladılar. Pilat yine de ona, "Sen hiç hili cevap verecek değil mi? Gör, näçe zatlarda seni ayıplayarlar" dedi. Emma İsa başa hiç hili cevap vermedi. Pilat gengaldı. Pilat her Pesah bayramına halkın haýyşy boyunça bir tutsagy boşa diyardı. Fitnede adam öldüren gozalançylar bilen bile tutsak edilen Barabbas adly biri bardy. Halk Pilatyň ýanyna gelip, hemişeksi ýaly özleri üçin bir tutsagy boşatmagyny soramaga başlady. Onsoň Pilat olara jogap berip, "Siziň üçin Yahudilaryň padşasyny boşatmagymy isleýärsiňizmi?" diýip sorady. Ol ýolbaşy ruhanlaryň Isany göriplikden tapşyranlyklaryny bilýärdi. Emma ýolbaşy ruhanylar Isanyň deregine Barabbasy boşatmagyny talap ediň diýip halky küşkürdiler. Pilat ýene olardan, "Onna men siziň Yahudilaryň padşasy diýen adamyňyzy näme deýin?" diýip sorady. Olar bolsa, "Onu haça çüýle" diýip gıýgyrşdylar. Pilat olardan, "Näme üçin? Ol näme ýamanlyk etdi?" diýip sorady. Emma olar, "Onu haça çüýle" diýip has beter gıýgyrşdylar. Şonu Pilat halky kanagatlandyrmak kararyna gelip Barabbasy boşatdy. İsany bolsa gamçyladyp, haça çüýlemek üçin eskerleriň eline berdi.